Salam aleyküm. Men Devran Havarsız Galma Öpleşiğinin 78. bölümüne hoş geldiniz. Dostlar, bu bölümde täzelikler diysen köp. Mendenen bir gul täzelik var. Gözüňizi gırpmaň, syptyrarsınız. Dostlar, täzeliklere başlamamızdan odal like, tesir, agza deyip her ýerde ýatlatmaýyn deyip ýatlat diýensiňiz bolan. Agza bolan dostlarymyz, krasavitsalar. Ýöne şunçaýdan soň agza bolmadyk bolsaňyz başga men näme diýin. Hemde dostlar, ýylyň şanyna mediatomada ulu konkurs geçirelimmi diýip pikir etýär. Nesip bolsa da geçirer, araňyzda YouTube'nu ösdürjek diýenler baý bolsa, tölegli sponsor boljak diýenler baý bolsa, bize mediatoma Instagramdan ýazyn. Kliplerimize başlaýas. Elbette Söhbet Jumaýew bilen salamym. Salamımı aydın o yara, gelsin yanıma. Gelsin de özü derman bolsun canıma. Salamımı aydın o yara, gelsin yanıma. Gelsin de özü derman bolsun canıma. Meni hasta etti özü. Yeni bir klip hip hop dünyasından Ezzy Geceler Uzun. Yeni bir täzelik Kakış Halipanyň ogly Wepa Amandur Duyufdan Yaraly. Ah yaralı, ah yaralı, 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 yaralıyım yaralı, geçtim ayrılık yolunu, tenimde duyanıysın yaralı. Mekan Şalmedow'dan Seredişin. Düşedim aşkına döndümle, eret beni boş yere döndürme. Kavuştursun yarı yara, bu ovadan gece dağışandı. Seredişin, get seredişin, seredişin, get seredişin, seredişin, get seredişin, gözüm belin öldürdüm. Merdan Jumadur Duyuf Lälem akustik görünüşü klasika. Men seni unutsak olyan, biter ya da düşen lelem. Yakınlaşsam yakıp baryan, uzaklaştım üşüyelelem. Men seni unutsak olyan, biter ya da düşen lelem. Ýagşy kino düşürýär. Ýagşy rejissor bolsa mene bir seriýal obraza gir bilmermiken diýen maňa komediýa gerek. Awwa kelgirýän arıçyk düş. Ýakyla şäh düşýär. Stop. Stop. Oğlum gyýdyň arasynda kes boýunça hiç tarlaş ýokda. Aktör içir kadra gabat gelin oğa. Batyr Muhammedow'dan Eskerin synyga atly hekaýasy. Bagtyn gören oğlan turdy ýerinden sagatlaryň saklanmagyny isledi. Göýe gidip barýan ýaly elinden ılgap baryp olgydy gujaklady. Inni gelýär halkaýdym Time Rüstem Halydan. Dostlar, tesvirlerde YouTube doňy işleýär, VPN bilýäniniz ýokmy diýen tesirlerinde köp duş gelýän. Ştaýda bir Telegramyň salgysyny goýup geçikjek, berde de hemde aşakda salgysyny goýup geçikjek. Edil şo soraglaryňyza jogap berer. MP3 aýdymlarymyza gelemizde Parahat Ezizow diýme maňa ýumşajuk gowaýdym bolupdyr. Dine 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 bana, savaştım sen sevdiğinden. Dine dine bana, sen yine dine dine bana, alıştık biz sevdin. Dine dine bana. Yeni bir täzelik hip hop dünýäsinden Professor Türkmen Talip.
Oğun dine beşer düşür täze keşir tok eti täze bürünç Türkmen palo yağday gowy saçak dolu onun başka Türkmen mantık kan gele juin bank gele rap karşıyda tank gele paranoysa barham gele balyal geçe şeydi günümüz bu oğlun gıylar Türkmen önümü yatlarının yerden gelenleri bilyerler öngünü Şade olanın bir täzaydım sen su Yadalığım sensin, dodaklarıma dımsın, yüreklerime duysun, uçkuncuklar uçsun o. Yüreklerime duysun o, dodaklarıma dımsın o, uçkuncuklar uçsun o. İnni kaydım olsa yaz verdim Mahmudov'dan gel. Yarım var, gel gel arzularım gelinli. Gel gel yürek sorar seninle. Gel gel arzularım gelinli. Gel gel yürek sorar seninle. İň soňky MP3 aýdymyz Jacob Miami'den. Täzece dubstep melodi. Dostlar yan menden bombicki täzelik var diýdimi? Geçti onu. Dostlar İstanbul Şirinevler'de bedev Türkmen tagamlar deyip Türkmen kafe açtık. Açtık diýemde reklama däl. Biz açtık. Şaşlik, lülü, ojuk, bıcık. Berde bolsa, berde. Odunna üşen tamdır somsa, odunna üşen tamdır çörek, yağlı petir, petirden edilen doğrama, odunna üşen, odunna diýende odun erkekçe odunna üşen. Başka da palov, unaş, asma çorba, mantı, börek, şuna meňdeş Türkmen tagamlarymız. Dostlar, gowy edip ulu açylış etmek niyetim bar ýöne bilýänler, bilýänler şu wagt 2021-nji ýylyň 1-nji Türkiýe döwletini açylış etmek hem-de klient oturtmak bolanak diýildi diňe paket servis. Ýagny şula adrese gelip paket ettirip alyp gidip bilýäňiz we şu nomera edip Şirinevleriň töweregine bolsaňyz dastavka sipariş berýäňiz. Instagram'da täzeliklere gelenmizde durdu duyup bombicki fit mehri bilen aýdypdyr. Yeni bir Instagram'dan täzeligimiz Halipa Döwran Saparov'dan. Ты на свидание, как обещала, не пришла. Я жду, тоскую, я жду, ревную, всё нету себя. Сердце болит и душа так тоскует, где же ты? Ты разбиваешь все мои планы и мечты. Sonki Instagram'daki täzeligimiz bilbil sesimizden ýakynda täzece klip geljegi meňde. Geldiğini YouTube täzeliklerimizde gelemizde çempion bilen interview 4-nji gün paylaşypdyk. Egerde görmedikleriniz bar bolsa şerden geçip görüp bilerdiňiz. UFC geçsem belki baydağım çalışmalı olurun dedi. Ya baydak hiç kaçan çalışmayan. Kim demediyse de. Baydak yeketaktır. Biz Türkmene. Hiç kaysı. Даже нема предлагать etselerem. Grandiozno aydan bütün dünyanı предлагать etseler baydak çalışmayan. Раз и навсегда. Baydak yeketaktır. Men beğenýän şu men türkmenligimi. Indi YouTube täzeligimiz Jeytinurdan Jatanur diýär abi. Bombicki vlog edipdir, onam şeherden geçip görüp bilersiňiz maslahat edýär. Ve mevcutumu 5 oğlan hemmemizin bir yere cemleşýär. 2 minut. Чудо сюда,
Туда-сюда крутится твоя мечта. Крутится, крутится, да. Крутится твоя мечта. Туда-сюда. Yeni bir YouTube täzeligimiz Betbelli'den plagiatın ikinci bölümü. Onam şehirden geçip görüp verdi. Men bu сообщенияларды okap bir kichirek gözle geçirip şunu anıkladım. Aslında bu bitin asıl eyesi Cordos Katta Bureau ve Habib bilen Mekan Ataev aydışyalı bu Rhythm Sample. Bu sample 2003 yılda paylaşıldı ve ondan son Inni geldik ingo şagıcıklarımızdan biri könülleri yatlar şagıcığımızda Halipe bağışımız Nur Meredif'ten İnni velin ağlamağın Yeni bir könülleri yatlalı Mekan Ataev'den geçen akşam düştüm men bağda. Geçen akşam düştüm men bağda. Geçen akşam düştüm men bağda. Hayran men olan cemana. Hayran men olan cemana. Hayran men olan cemana. Hayran men olan cemana. Gellik kızıklıca şagıcıklarımızdan biri tesirleri okumalı şagıcığımda. Geçenki bölümde barınca tesiri ödüm yazdım. Taktikani öğrendim. Ben yönü ödüm alamam. Menden sonki yazan dostumuz Arslan Meredif. Ingo kanal Medyatama deyiptir. Arslan 50 mandımını kutlayan bize Instagram'dan yaz. İkinci bayram gayesi Cennet Orazva şeyle deyiptir. Durmuşta dine arzu etmek değil, arzuya taraf hareket etmek gerektir. Arzularınızdan geçmeyin. Eğer hakikattan bir zat isteyen olsanız onu inanın, hüsnünün, sıynansın, hükman. Hemmeğinize de arzularınıza yetmek nesip etsin inşallah deyiptir. İnşallah. Kutlayan bir de Instagram'dan yaz. Nuroy şeyle deyiptir. O zatları yatlatmayın deyip her gedek yatlat yan deyiptir. Like, comment, azab olun deyip. Şey dedim, ne mi deyin? Maya Muzo şeyle deyiptir. 4. minutda 61 komentariya men özümçe birinci olacak olup gelýärdim. Berdişka şeyle deyipdir. 2. aydım sensiz has günüme yaradı. Gow işlemtir aydım sözlerim has gow akif sensiz. Mene öğren haladım Türkmen bloglan nirelliptir. Elbette Türkmen. Nega şeyle deyipdir. Если было можно было подписаться, как вам каждый день. Я было подписался, не ленился бы. Не ленилась бы. Ленились бы. Нега, блин, не блещи. Медитама, вы супер. Давран, вы здоровливай. Выздоравливай. Ne demek o ya? Tağdanlaş, kovlaş. Ha, yaram ok dedim ben. Spasiba dedim. Sağ ol. Aycahan Ammadova şeyle deyiptir. Medyatama aramızda ençe mendiller yatır. Bizi şu mendillere devran doğanımız yetir. Ähliňizde, işiňizde üstünlük, goşgyny halanlar like deyipdir. Köp sağ ol. Haladyk. Dostlar görüşüňiz dey bu bölümde täzelikler has köpdi. Dostlaryňyz bilen imolan WhatsApp'tan paylaşmagy unutmaň. Iň esasat özüňize goja seredin. Hoş. Sağ olun. Tamam, näçinji bölümdi? 78. Normal mi oldu mu ya? Täzeýliň şanynda meditum konkurs geçin. He, näme konkurs haýdaýyn, tölegli sponsor bolmak üçin östirje. Yani bar. Tölegli sponsor bolmak. Dostlar, täzeliklere başlamamyz. 1 2
2 akustik görün akustik. Ne işine düşünmedim. Näme manada diýen. Inni gelýäs halkaydım time. Indi düşünürçe wagt bolla ýagny halkaydım diýmegime gerek däl-de. Hemme da şu edip şol atlan jogabyny şundan al bilersiň. Hop dünýäsinden profesör. Profesör. Gitti düşünür ya barda dedi. Başka gerek yok. Instagram'da täzeliklerim bilbil sesimizden yakınna buldu. Jatan urağın diýdi bir kim diýdi şonu? Jatan urağın. İnnimelin ağlamagının. Şolaydım oyun. İkinci elemanı kadar niye dedik mi? Näme diyelim? Yeah. Aytıp yetişmerini öýtdiň ha şonu. Ay ýalymdan çıkarany öýtdiň ha. Bir hil urdum ya doğru mu? Teret ort harp bir gowuk, yani ýöne orça gowuk kabulem ok. Şonu bildim şu an. Düşündüňmi şu an? Ort harplar gowuk. Yo, ne tanış sözler o kabulem ok. Harplar daş edip atýyn, harpda problem yok. Ha, значит sözde problem var. Tayin mi diye? Tayin devran Men tayin. Spasibo. Yaramoktu ma. Geçen hepten ýadyňa düşdimi? Abartmaýyn. Känem samsyklamaýyn. Şeyle bulaşık yasarsın da.